Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepler Azatlyk Radiosu, hormat radio dinleyijiler. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyny Türkmenistana gidip ýyzyna dolanýanlar we dolanmaýanlara gönükdirýär. Bugünkü gepleşigimiziň mehmanlary Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlardan arzuw bilen Goloýda Türkmenistana gidip ýyzyna dolanyp gelen Türkiýe durmuşa çykan Bahar Sökötdeşler kiňizem Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk Tövlet. Salam, hoş bulduk. Arzuw ine Türkmenistana gidip ýyzyna dolanyp bilmeýänler bar diýilýär-de. Soňky döwürde şol Türkiýede işleýän köne pasportly Türkmenistanlylara 1 ýyllyk ýaşaýyş ruhsaty berilip başlandy. Ineselem şol köne pasportly ýaşaýyş ruhsaty alan ilkinji Türkmenistanly raýatlarymyzyň biri. Köp adam şol köne pasportym bilen ýaşaýyş ruhsaty alyp Türkmenistana gitsem dolanyp bilmenni gorkýar. Soň şol Türkmenistana gidip ýyzyna dolanyp bilmeýänler bar diýilýär-de. Türkiýe durmuşa çykanlar ýa-da Türkçe işläp gidenler dogrymy şu maglumat? Dogrudan hem şeýle adamlar barmy? Sesinde Ardu? Bar, menem şoň ýaly. Şoň üçin menem gitmen otyryn dogry aýdýan. Käbir joaralarymyz şu taýdan aňyrdan jaňyp aýdy gelme berik, gelende ýyzyna gaýdyp gidibilmen oturanlar bar diýerler. Özlerim gidip ýyzyna gaýdyp gelibilmen otyrlar. Şeýle bir zat bar. Men üçin goý bermen oturandygynda şol aýata hiç bir düşündürjem beren oklar, elime hissat ýazylan beren oklar. Ýöne sen geç bilen ok ýyzyna gaýdyp öňe gitdik, goý berip otyrlar. Mesele Türkiýede eýere baranlar, çağalary bolanlar gelip gelip maşgalalaryny ýanyna ýyzyna gaýdyp gelibilmen otyrlar. Käbir joaralarymyz şu taýda olimpiada boljak bolýar. Şoň üçin olimpiada wagtynda şeýerlerde boş hiç kim ýok bolup görünmesin diýen men tutup otyrdy diýerler. Ýöne şu men öz ýaşaýyşymdan bilen maglumatym 15 ýyldan beri şeýle bolýar. 15 ýyl ozal olimpiadada ýokdy. Meni hemişe şoň ýalwatlar Türkmenistanda bar. Käbir maşgalalar generalny prokuratura zaýawyny bertirler. Biz goý beren okdyp generalny prokuratura şol çykyp gidip bilýär, diýip ýazyp beren soňam ýene bir galyp ýene aeroportda baranda ýene ýyzyna gaýtaryp goý berip otyrlar. Ýa-da şoň ýalyp berim pulan ýak goý berip otyrlar. Hemme de kymmatlap gitdi ýene. Şu hemme kymmatlap gidýärdi. Şu raýatlary özü çöreýip bilmän zordan maşgalany bakjak diýip pul toplap bilýär, onam bir ýanyp gide şeýdip kelek bolup otyrlar. Şunu aýtsaň bolar. Ine Bahar arzuwy dinledik. Ine özüň ýaly şol Türkiýe durmuşa çykyp ýyzyna dolanyp bilmeýänler bar diýilýär. Soňam şu köne pasportly bolup köp wagtlap Türkiýede wizesiz bolup ýyzyna dolanyp gelip bilmeýänler bar diýilýär. Ne şular barada senden nähili maglumat bar? Sen emine Goloýda şol özüň Türkmenistana gidip ýyzyna dolanyp geldiň-de. Ha oý, ýa-ni arzuw gat dogry belki şu köne pasport bilen gidip ýyzyna dolanyp bilmeýänler gat köp. Olam öňden bäri aýdylyp gelinýärdi şu biometrik pasport çykaly bäri daşary ýurtdan köne pasport bilen deport bolup gelenler daşary ýurda ýyzyna çykmaklyk derejesi gatyp. Biometrik pasport bilen daşary ýurda çykyp giden ýurdunyň kanunyny bozup deport bolup gelenler ýyzyna gitmäge şanslary köpräk. Türkmenistana da edil tursag alynan ýaly o taýdan çykybilmän şu taýda kösenip ýörler. Bahar ine sen Goloýda Türkmenistana baryp soňam ýyzyna dolanyp geldiň-de. Inni Türkmenistana baryp gelende aeroportda ýa-da şol öz ýaşaýan ýerinde resmiler saňa nähil çemeleşýärler. Daşary ýurda durmuşa çykan bir türkmen zenany bolanyň üçin saňa bir aýratyn çemeleşilýärmi? O men her ýerde serhetdim, giremde, çykamda migrasiýa bulygynyň işgärleri her ýerde hem soraýar. Olaň sistemalary ýa barmy nikahatym amma Türkmenistanyň hasaba alındy eýen. Näçe ýyl bolýar Türkmenistanyň hasaba alynanny. Ýöne şonda da her ýerde durmuşa çykanyň barada, ha? Nikahatym Türkmenistanyň da hasaba alyrdım da şu mesele bolmasyn gidip gelem dedi. Soň her ýerde giremde de çykamda da daşary ýurda durmuşa çykdym. Ýerleşim ýerli, plan ýerli. Soň näme diýär? Bizim türkmen oglanlar gotorup durmýar.
gitmiyor. Dip şey başlar. Meni ay yokşlar ýaly bir maňlaydyr da dip menem nemetçek bolýanna. Gülüşüpräk eşek bolýan olar ýaly näme durmuşa çykanym bolanokmy diýseň ýa bolan gözüne batjakda. Şoň üçin menem ay ine gowunna gece şip başlasaň ýa bu torda da çykyp bilmeýän. Olaň eline şo mehurlary bolan üçin şol situasiýaň häkimi şolar. Çykarjak diýse çykaryp bilýär, çykarjak diýse çykaranok boldy. Şoň üçin olar näme diýse ha hoş bor diýip geçibermeli. Bahar sen pikiriňe görä şu daşary urtla durmuşa çykanlar bilen, daşary urtly bir raýat bilen ara gatnaşyk bolmaýan ýa-da bir maşgalasa bolmaýandan Türkmenistana gidiş gelişiniň arasynda kynçylyk taýdan, ýeňillik taýdan tapawut barmy? Sen daşary urtla durmuşa çykmadyk bolsaň, ha saňsat gidip gelerdingmi ýa häzirki ýagdaýda aňsat gidip gelýärmi? Toňur bökdeşligi barmy? On bökdeşligi diňe şo migrasiýa gurulynyň işgäri bilen sen araňda dialogda bolýar. Kawy birine hiç şili bökdeşlik ýok. Ýöne Türkmenistanda maşgala gurup daşary ýurtda wizasyz galanlaryň laýtyda köne pasport bilen wizasyz galanyň ýagdaýy menkiden has berber. Şoň üçin o diňe migrasiýa gurulynyň işgäri bilen meň aramdaky dialogda ýüze çykýar. Men daşary ýurtla durmuşa çykanym başga hiç şili ýagdaýda o bir bökdeşlik görkezip duranok. Şeýle diýip bilersmi ardy? Onu dokumentleriň düze bolsa, hemme zadyň kanuny bolsa, onu arkaýyn Türkmenistana gidip gelip bolýar da onu şeýlemi? Şeýle diýip bilersmi? Ha, şeýle diýip bilersiň ýöne biometrik pasport bilen çykyp girmek ansatrak. Mysal üçin köne pasport bilen derde Ýewropada maşgala gurup soň Türkmenistana baryp täzeleýänler bar da. Ýöne Ýewropada kanun tawa, Ýewropada kanunlar awazyk başgaçarak. Mysal üçin haýsy ýurtda nikadan geçen bolsaň, şo ýurdun wizasy berilýär. O wizany isleseň plastikly kartoçka ýaly aýratyn eline berýärler. Ýani üçin diýende köne pasport bilen durmuşa çykanlar pasportyna gelmenen bolsa, kynna onu uzatmak, täze pasporta geçirmek eýen birden kelläre. Şoň üçin köpleriň saýlaýany plastikly elime gelsin diýe wizam diýe men pasportum täzelemdi diýe ondan oňa gelmäp durmalyk üçin näde? Şoň üçin biometrik pasport bilen ýurda girip çykmak has aňsat. Köne pasport bilen durmuşa çykanlaram şo ýürüýte plastikly wiza çykardyp şoň bilen girip çykýarlar. Türkmenistana baran zaman biometrik pasporta täzeleýärler-de. Ine ardy oýnasaňam köne pasportyň wa ýaşaýyş ruhsatyny aldyň. Baharam gidip geldi Türkmenistana. Şolary mysal alyp sen Türkmenistana gidip gelmek isleýärmi? Ýok, men Türkmenistanda bir işim ýok. Şu Türkmenistanda iş ýok, işlenip bilen oklar şo taýda ýaşaýyş kıyın diýip berik geldim. Men işim bar Türkmenistana, nem üçin gideýin. Gitjek bolsam şo taýdan berik gelmezdim. Şonu aýtjak bolam men. Başda men ýagdaýyma şonýalyk ýöne beýlik Türkmenistanda işi bolan gidip gelipler. Gidibem, gelipelmenem helep bolma ýagdaýym beýlikden köpde şun. Bakar şuňky gepleşigimizi jemlesek inha şol Türkmenistandan ýygyna dolanyp bilmeýän, türkçe durmuşa çykan ýa-da daşary urtly bir raýata durmuşa çykanlara ýa-da Ýewropadan bolsun ýa Türkiýeden köne pasportly Türkmenistana gidip täze pasport alyp ýygyna maşgalasynyň ýanyna dolanyp geljek bolýan dinleýijilerimize näme maslahat berýän? Öz tejribeleriňe salgylanyp. Tawa ilk bilen ähli resmi namalaryny düzedip hemmesini hasaba alsınlar diýen. Nämçin diýende giden ýerlerine dokumentler alınýar. Ýöne ýygynyň ýok bize gelmedi, biz almadyk diýilýärler da. Şoň üçin ähli resmi namalary berenne hasaba alyp kwitansiýalaryny elinde tutsun diýen poçta bilen uradan bolsalar elinde tutsun diýen. Men gaýta-gaýta aýdýan şunu gatowly ähmiýeti bar elinde bolsa. Öz başyma geldi-de men migrasiýa gurulyna arza ýazdym. 20 günden soň men arzamyň jogaby çykdymy diýip barsam, sen hiç il arza ýazmadyň diýdiler. 100 metre şeylikde. Şoň üçin men hemmedadyň günme-gün hasaba alýan, soň kwitansiýalyk bir işim bolsa da kwitansiýalaryň kopýalaryny elimde tutýan elmedämi. Soň görüşmegine dowam etsinler. Ha, şoýna gelip bilmeýänden hiç hili şansy, hiç olan mümkinçiligi ýokmy sen pikiriňe görä? Bakar. Bar. İlk bilen migrasiýa gurulynyň welaýetdäki dälle diňe Aşgabatda çözülýär bu işler. Welaýetde gidin, barın welaýetde çözüň diýip uğraşak başyna sojak bolýarlar da. Wagt gazanmak üçin edýärler. Ýöne hemme işem Aşgabatyň öýüne bitýär. Şoň üçin Aşgabada göni gelip migrasiýa gurulynyň başlygynyň ýygynagyna girip näme üçin diýen soraga jogap aljak bolmaly. Näme üçin? Eger ýok bolsa näme üçin? Şo soraga jogap alan soň ine şu zat üçin çykyp bilen ok diýen soň şu dokumentlerim taýýarlap hemmesine bir papka goýup hasaba alyp ine aýdan zadyň getirdim, indi näme gerek diýerler. Şoň üçin diňe Aşgabatda çözülýär bu işler. Welaýetde bar we oturmalar, wagtam ýoklap durmalar. Bakar şu sen aýdaşyň ýaly hakyny talap edip hemme dokumentinden taýýarlap, şoň hemmesiniň hem hasabyny alyp poçtadan datdan kwitansiýasyny, kagazyny, resmi namasyny alyp hemme zadyny ýola goýandan soň çykyp bilermi şol?
Göreşmeye dowam etsin çykýanlar köp, çykýanlar gaty köp. Wagtalar 1 ay, 2 ay, 3 ay wagtalar ýöne hökman çykarlar. O bir gelek izime uğratdy, çykarmady, indi çykarmaz diýip oturmalylar. Göreşmeye dowam etmeli. Dünya türkmenleri. Dünya türkmenleri